51-lenji jelese 95-nji ýyldan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillah musulman doganlarym bir mowzugyny alyp gelýär. Yhlasyň hakynda gürrüň edip gelýär. Bir zat ki Allah tebarek we taalaň ýanynda beter erzişi goýaňda. Şo bolmasa her nagadar adamlaň öwmekligi bilen, adamlaň söýmekligi bilen, seni bir aňrybaş adamlaň arasynda dereje almaklyk bilen Allah Tagalaň ýanynda kabul boljak däl. Näme? Yhlas. Öten agşamda hulasa bir gürrüň etdikdi. Her bir iş Allah Tagalaň ýanynda kabul boljak bolsa, şony iki däne gözenekden geçirmeli. Awwal başdan-a Hudaý bilen pygambaryň hokmuna görämi? Şony gözlemeli. Şu etjek işiň, tutjak arazaň, okyjak namazyň, berjek sadakaň, etjek zikriň, etjek tilawatyň, hawa, ýatjak wagtyň, berjek wagtyň, şuň hemmesini şu Alla bilen pygambere görämi ýa görä däl. Bir zatlar bar da, günäler bar. Olar özi belli Hudaýa ters, pygambere ters. Bir zatlar bar, şu Hudaý bilen pygamber şuny buýrupdyr, şo buýran zadyny şu Hudaý Taala bilen pygamberimiziň aýdanyna görämi ýa görä dälmi? Şu öňçä şu gözenekden geçirmeli, oha muň tikini vursaň, hä bu Hudaý bilen pygamberiň aýdany bolup çykdy. Ikilenjiden niýetiňi dogrulamaly. Halys Allah Taala diýip durmaly. Nagadar amallar bar Hudaý bilen pygamber, Allah tebarek we taala pygamber şol buýrupdyr. Emma şol buýran şeklini, buýran aýtýan suratyny etmeseň, kabul bolmaýar. Şu wagt namaz Allah bilen pygamberiň buýrugy. Emma şu namaz hem nagadyrlar wagt bolýar, Allah tarap ştada okymaly däl diýipdir. Pygamber sallam ştada şu namaz okamak hakyň ýok diýipdir. Şerigat ştada saňa ejaza bermeýär zikr etmeklige. Şerigat ştada saňa ejaza bermeýär keplemeklige. Şerigat saňa ştada ejaza bermeýär sen şol işi etmeklige. Ferezen hamana ala daň bilen mesjide gelipdirsiň, daň atandan soňra Sen gelip tahiýetul mesjid okyjak bolsaň, sen şu etýän amalyň namaz, emma şu okaýan namazyň sada sünnete mutabyk däl. Şunda sen her näce niýetiň dogrulanyň bilen şu namaz kabul bolmaýar. Çünki şu namazy daň atandan soňra nefil bolmaýar diýipdir şerigat. Ýa sen hutba okylyp durka sen şu wagt ol okanyp ýazyp goýupdyrlar sen şu zada diýipdirler ki Namaz okymak da haram, keplemek de haram diýipdir. Ýani şo tada namaz okyp bolmaýar. Oham sen kepläp bolmaýar diýip, salawat berip bolmaýar, kıraat edip bolmaýar, ýani Kuran okyp bolmaýar, emr ma'ruf edip bolmaýar, nehy münker edip bolmaýar, hiç haýsy bolmaýar şo da, şu şerigatda ters şolar. Etmelilerden. O da musulman dogum şu beter muhim zat şu. Haýsy bir öz 24 saat ýaşaýşymyzda Şi Hudaý bilen pygambaryň aýdanyna görä etmeli. Ikilenje niýetini dogrulamaly. Onsoň awwalky gözüni näme şi etjek işimiz sogap diýip duran işimiz ha gürrüň şuň üstünde da. Sogap diýip duran işimiz Alla bilen pygambarymyzyň aýdanyna görämi? Tebareke we taala. Onsoň bu ne uçaşyň ylmyny kesp etmeli hawa. Soramaly bilmeseň ondan soňra boldum şerigata görä däm hawa indi ştada niýetleri taplamaly. Indi geçen hepde elhamdülillah Şu sadakada yhlasly bolmaklyk hakynda kän gürrüň etdik. Onam arada bir si mesele gelýär. Sen indi Hudaý diýip, Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny harç edip dursuň. Yhlas bilen harç edip dursuň. Hiç bir muşkiliň de ýok. Ýöne bir muşkiller peş gelýär arada. Muşkil näme bolýar? Sen berip duran, harç edip duran, goşuşyp duran ýeriň sen dogry Hudaý bilen pygamberiň aýtýany niýetiň de dogry. Halk öwsün niýetiňde ýok, ýöne adamda sen gelip birden öwaýa. Ohlasy sen etseň görünýä, aýdylýa, diýilýä-de. Goşulyşmaly ýer bolýa, hakga biriniň toýuna goşulyşma bolýa. Şoňa meňzeş bar, başga muşkiline goşulyşma bolýa. Osam sen-de Hudaý diýip etdirdiň, halk diýen zat aslynda seň ýüregiňde ýok. Halk öwdi, öwmedi. Indi şol namaza ýaňy üç rekat oturyp açyp-da, we nahfidu, ýalla sen üçin enjamy hytmet etýäs, boldy şo maňa. Fakat Allah razy bolsun diýip dursuň, ýöne adamda gelýär öwýärli. Ohm sen-de hoş bolýaň, şoňa ýüregiň hoş bolýar. Otam sahabala Pygamber Aleyhisselamyň öz söhbetiniň berekedine, täliminiň berekedine şunda gaýgy edipdirler şola. Onda ýa Resulallah, araýter rejule ýa'melul haýra minel amali we ýahmeduhun nas. Ýa Resulallah bize bir adamyň ýagdaýyny aýdyp ber diýipdirler. Näme hormat etýär? Ki şerigata mutabyk amal etýär. Yhlas bilen amal etýär. Ýöne adamlar şony öwýär, bu-da şoňa hoş bolýar diýipdir. Ýürek hoş bolýar. Şuňa näme diýýäň ýa Resulallah? Aýa siz ryýamy? Onda pygamberimiz näme diýdi? Tilke ajilu buşrel mu'min. Kyýamatdan öňçä şu imanly adama berilýän buşluk şu diýipdir. Indi bir wagt sen indi yhlasyň kamyl, niýetiň kamyl, ol bir seni öwende sen otam ýüregiňe hoşluk gelýär-de seň indi nahassa. Şu taýda seň ryýa etdigiň däl şi. Ferezden hamana mollaň biri öwe çykyp gürrüň beripdir. Allah Taala şoňa dilewarlyk beripdir. Otam bir aýda günde Ahunjan, mollajan ýüzüň ak bolsun, sen beter gawy aýtýaň, gawy düşündirýäň, gawy gürrüň berdiň, palan etdiň diýse, ol owal niýeti dogryň. Ýöne hoş bolýar adam şoňa. Ştada şi ryýakary dä. Oň şuny aýtjak bolýan bir wagt gaýga galyp bermeli we meň ýüregime hoşluk gelýär. Hoşluk gelse gelsin. Allah Taala sen niýetiňden habary bar, bes kafi şo. Bir wagtlarda bolýar musulman dogan sen yhlas bilen sen sadaka berip dursuň, namaz okyp dursuň, tilawat edip, namaz tilawat okyp durkanda bolýan zat. Tilawat edip dursuň, osam okyp bolýanda sen sesiň awdallaýarsyň arada bala paýym bolýar sidaň, om şeýtan sen gapdalyndan gelýär. Gulak asyp durla ha. Hep hemle etýär saňa. Oda Kuran okaýar diýýär ha. Bu tebigy zendigimizde bolup duran zatlar şular. Şonda içiňden, ýürekden düwmeli, men Hudaý üçin okaýan. O wesweselerden el çekme şonda. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba sorapdyr, ýa Resulallah, men Kuran okaýamda şeýtan meni weswese etýär diýipdir. Weswese etýär, fikrim başga ýere alyp gitýär diýipdir. Onda Pygamber aýtdy diýýär, A'uzu billahi mineşşeýtanir diýdi. Sol tarapyňa üç tarap tüýkür diýipdir şeýle. Ýuwaşjaşdan tüýkürik bilen çüfläp barahym tüýkürmeli diýipdir. Ýene sahabalar musulman dogan şu yhlaslaryna beter gaýgyda mişdikde, gaty bir pikirde mişdikde. Onam ýene bir muret peş gelýär. Sen Hudaý diýip berdiň, hakykat ýüregiňde imanyň-da jaýynda, kyýamata ýakynyň-da bar, hiç şek şübhäň-de ýok. Asyl bar ahim, ýüregiň döwüli o dünýä. Ýöne ýok, ýok weswesele bolýaň arada. Ýüregiňe birden ne gelýär? Kyýamat barmy kaşy? Jennetiň özi barmy kaşy? Näporym kaşy? Ýok, ýok weswesele gelýär, bir tebigy zat şi. Men oglankam 15-16 ýaşakam molla kyýagyp, saat şesse şessinoda şu ýok ýok weswesele bolýar. Indi muny sorap bolanak hiç kimden. Birinden sorasaň, nagt sen kafir bolup dursuň diýip ýatyrlar. Sorap bolmaz şonda. Şygadyr bir şo biziň okaýan şol öz medresämizde jahalatdy şonda. Ki bir adam Kuranyň terjimesini okysa, öý derliersiň diýerdiler. Kuran terjimesini okyma. Ol ýaňky Kuranyň 14 däne indi ýerde indi sejde etmeli ýeri bar-da. O sejde aýatda äsen okymaly diýerdiler. Näme okymaly şuny? Ýok okymaly şuny. Men hem fikriňi alardym. Şuny Hudaý Taala şuny okymaly diýip imtihan etýär muny bizi. Biz okymardyk otam. Sizlere bir ýani bir ilmiýet bitir etek daha ýani. Bileň ak sen näme şonuň alyp okyp ýarsyň. Osam näme diýip aýtjak bolup barýardym? Ýok ýa diýip oglum. Ses geler. Näme gürrüň alyp barýardym? Hawa, yhlasyň gürrüňi, şinýän weswesäň gürrüňi. Şeýtan seni weswese etýär, kyýamatyň hakynda, Allah Tagalaň özi hakynda, jennetiň hakynda, jähennem hakynda ýüregiňe ýok, ýok wesweseler gelýär, bilýäňmi? Ýok, ýok wesweseler gelýär. Sen bir diliňe getirseň, musulman, musulman diýip bolmaýar oňa diline getirse. Sahabalar şunda sorapdyr, sahabalara bolupdyr şu. Sen ýani yhlasyň bolsa, şu zatlar tebigy zat, bolýan zat. Iman dogry ýüregiňe gaçan bolsa, şu zatlar bir bolýan zat, tebigy zat. Şu zatlardan bar ahym, seni narahat etýär kim o, ýöne imanyňa şek edip durmaly däl şu zada. Sahabalar şuny gaýgy etipdirler. Ýa Resulallah diýdiler, aýtdylar, inna nejidu fi enfusina ma yeta'azamu. Ýa Resulallah ýüreklerimize bir ýok, ýok wesweseler gelýär. Beter bizi narahat etýär. Hatda men bir hadys okydym, şu oda girip, köz bolup, gara kömür bolanymyz gawy bolýar, ýa Resulallah. Şu forum biziň bir ýagdaýymyz bar, näme diýýäň diýdiler, ýa Resulallah. Şu forum ýok, ýok, weswesele bolýar. Onda Pygamberimiz näme diýýär? Onda şu diýýär, Zalike min kemalil iman. Imanyň ösmekligi şu diýdi. Ýa sen eger iman taýdan össeň, roşt etseň, sen şu yhlasyň gapdalyndan mana hem tozan ösýär. Ýel gelmäne durýar-da. Şondan soň sen imanyňa, yhlasyňa ters myka diýip durmaly däl. Hä, ýüregiňe bir nur iman gaçypdyr. Indi şony şeýtan senden aljak bolýar. Şeýtan sen şondan näme etjek senden aljak bolýar şony. Ol awwalda men ol häki Keminäň gürrüňini aýtdym dä, ol Kemine. Kemine garyp bir şahyr barmyş, türkmen. O beter garypmyş diýýär-de. Beter garypmyş diýýär. Onam bir gije meň öýüne ogry gelipdir diýýär. Onam ol gije oglanşa bilen ýatan bolmaly. Onam ogry bir zat gözläp barşyna gazany düňderipdir diýýär. Bu-da gijäň garaňkysy güpbüläp gaçypdyr. Onsoň kemine sorapdyr, kim sen diýipdir diýýär. Oňa o-da merdana aýdypdyr, men aç, ogurlyga geldim, garnym aç diýipdir. Bir zat iýmäni tapmana geldim diýipdir. Kemine diýipdir, biz gündiz gözläp şeýle zat tapamzak diýipdir. Sen gije gözläp zat tapjak bolýaň. Biz şujra açmyş, şujra garyplykmyş diýen. Biz gije, sen gije gözläp zat tapjak bolup ýaň. Ýani wede, eger içerde bir zat bolsa, weswese gelýär. Ýüregiňe weswese gelýär. Hatda zeňür soraýanlar bar. Öýe gelip aýtýanlar bar. Näme diýýär? Meň ýüregim Hudaýa sögýär diýýär. Içiňden bir zat, nefsiň daşy seň, meň ýüregim Hudaýa sögýär. Näme işi diýýär. Ýok, ýok, weswese gelýär. Tarap özüne kafir bolamyka aýypdyr. Halyňky seň ýüregiňe bir nury iman gaçypdyr. Şu nury iman, şuň balahyň duşmany bar. Şol mubarze-i hakga batda sen şu wagt özi kitrini görýändirsiň, kitri bardyr, samawar bardyr. Şo gaýnajak bolsa bar-a, şoň içinden kän ses çykýar. Jyk etýär, juk etýär, beýle bolýar, şeýle bolýar, porum-porum bolýar. Oň ahyrda lakyrdyklap dur şo. Oň şu imany taýdan sen bir derejä ýetýänçäň, şu göňe galdygyňça şu bar ahim näme etýär? Şol içiňden porum-porum seň bar ahim ýel gelýär. Porum-porum ses çykýar, porum-porum gürrüň tapylýar. Oň şu bar musulman dogan bir at diýdi, bir wagtda şöjre bolaňda başga bir zat bolamyka diýip bermeli. Tebigy rawaly imanda bar ahim. Tebigy tebigy bir zat. Imam Rabbani rahmetullahi mektubatynda gelýär. Muridleriň biri nama ýazypdyr, şeýle şeýle ýa imam, men ýüregime ýok ýok weswesele bolýar. Aslen men diýipdir, kafir bolamyka diýen özüme diýipdir. Kafir bolamyka diýenini. Ymam Rabbani rahmetullahi ondan sorapdyr, oňa sen eger şu zahyr şerigaty raýat edip beren bolsaň, şo ýürege gelýän-de biziň elimizde däl-de. Kim gowy bolýaryň ýüregiňe şo form zatlar gelsin. Zahyr şerigat sen özüň Kurana, sünnete mutabyk ýaşap beren bolsaň, eger şo jüre bolýan bolsaň, aýby ýok diýipdir. Belki mundan-da beterräk bolarsyň diýipdir oňa. O näme diýip? Şon sen şol beterräk bolarsyňsa seň imanyň gawylygynyň alamaty şo. Öwräk baranda açylýar şo. Otam ulamalar sure Wez-Zuha, Wel-leýli izâ sejâ, Mâ wedda'ake rabbuke we mâ kalâ, Welel-âhiretu haýrun leke minel-ûlâ-den şu gürrüňi çykarypdyrlar. Wez-Zuha, kasam bolsun guşluga diýipdir Allah Tagala. Ine kem sen şu wagt bäşden, bäşden geçen gün dogýar. Aý indi gün göňe çykyp barýar, ýel jady ösüp dur, şamal gelip dur, guşda-da şaryň-da şuruň. Elle näme haý bir hoş şamal, bir hoş wagt-da bir. Şoňa Allatagala şo wagt bir gawy wagt şo. Werziş etjekde bolsaň, çyraýyň açyk bolýar. Welleýli izä seje garaňkyň giren wagtyna-da kasam diýipdir. Garaňky girende indi sen täze äwwelişep, indi aýda çykan zady ýok, ýyldyzda-da ýok, gap-garaňky. Salyh keraha Allah bir adam Allaň ýolunda gidip barýar, sen din diýip barýaň, şerigat diýip barýaň, sünnet diýip barýaň, garaz, jennet diýip barýaň, Allatagala seni razy etjek-dä. Şu iki zat seň ýoluňda gelýär diýipdir. Biri waz-duha, guşluk. Ýüregiňe giňişlik gelýär. Oňam Kuran okaýasyň gelýär, zikr edesiň gelýär, talawat edesiň gelýär, dawat beresiň gelýär, aýdasyň gelýär, diýesiň gelýär. Çyraýyň açyk. Bu bir bir halatçy. Wal-leýli izâ sejâ biri garaňkylyk giren, bir garaňkylyk gelýär seň ýüregiňe, bir zulmat gelýär. Äslen seni rahat goýanak. Bir weswesele bolýaň. Muny Hudaý saklasyn. Ýa şu ýok, ýok zatlar seň ýüregiňe gelmän diýýär. Bu bir günde-de, iki günde-de, üç günde-de adamsyna görä şu tul çekýär. Ýöne Allah tebarek we taala näme diýýär? Ma weddaaka rabbuka we ma kala. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň senden, sen terk edenak, senden bizar-da bolanak. Walal ahiretu haýrun leke minel uladan ulamalar şuny çykarypdyrlar, ki seň soňky halatyň şu halatyndan gowy boljak. Erfani taýdan şu manany çykarypdyr. Soňky halatyň. Ýagny sen bir wagt gabza bes diýer adamyňa, bir wagt bolýar ýüregiň açylýar. Ohm sen ýaňky aýtşym ýaly hemme zat edesiň gelip dur. Şowuk bar ýüregiňde. Ýagyny eten ýaly bolup ýarsyň. Ohm bir wagt bolýar gabyz bolýar, baglanýar şi. Ne gabyz bolmaz seň eliňde, ne bes bolmaz seň eliňde. Onam şu bir adam Allah Tagalaň ýolunda barýarka musulman dogan, şi bar bir tebigy bir zat. Onuň üçin biraz weswese bolaňda, zat bolaňda, şuny hiç wagt bak gaýgy edip bermeli däl. Awwal-ahyr ýol näme? Pygamber Huda aleýhissalatu wesselam Allah Tagala öwredipdir, doga öwredipdir. Wa kur Rabbi a'uzu bike min hamazatiş şeýatin we a'uzu bike Rabbi en ýahzurun. Kul, eý Resulha, aýt, Rabbi, ýa Rabbi Allah, a'uzu bike, men sygynýan saňa. Nämeden? Min hamazatiş şeýatin, şeýtanyň wesweselerinden. We a'uzu bike Rabbi, ýa Rabbi Alla, saňa men sygynýan, en ýahzurun, kişi şeýtanlaň, jynlaň maňa hazyr bolmakyndan. Dopulýarlar şolar adama. Jynly bar adama, imanly adama dopulýarlar şolar. Ýok, ýok, wesweseler etýärler. Ýöne eger biz tagwa ygtyýar etsek, başardygymyza günälerden el çeksek, Allah tebarek we taala seň ýüregiňde bir nuraniýet goýýar, şu şeýtan weswese edip gelende sen aňlaýaň, geldi şu wagtçy diýýäň. Innellezînettekaw izâ messehum taifun mineşşeýtani tezekkerû feizâ hum mubsirûn. Takwanyň bereketi şi. Eger bir adam öz zindigi ruzmerresinde bedgata goşulyşakýa, sünnete mutabyk ýaşajak, günä etjekýä, günäden el çekjek, başardygyna görä tolanyşyk gezipýä, Innellezînettekaw bişek ol erkek zenanlar eke ittekaw takwa ygtyýar edýär, gorkýarlar günäden. Izâ messehum taifun mineşşeýtan her wagt eke bir taýfa jynlar, şeýtanlar şoňa weswese etýärler, hemle etýärler, tezekkeru derrew Allany ýada salýarlar diýýär. Oňam Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim şu manysyny düşünip yhlas bilen aýtmana duraňda, oňam näme etýär? Şoň yzy senden sowulyp gitýär şol. Şony Allah tebarek we taala özi Kuranda aýdypdyr, Inne keýdeş-şeýtani kâne zaîfe. Şeýtanyň hilesi zeýif. Sen fa weswese etýär, bir dört-bäş tarap Hudaýa sygynsaň, şol gürüm-jürüm bolup ýok bolup gitýär. Ýöne şonda Hudaýa sygynmaklyk gerek. Şu weswese edýärem okybermeli şony. Euzu billahi mineşşeýtan. Okybermeli. Euzu billahi min şerril weswasil hannas. Okybermeli şony. Şoň berekedine sag bolýar. Bi şeýtanyň gürrüňi kän gyn däl. Şeýtan weswese edende Allah ýadyňa düşüp tebareke we taala sen mana Hudaýa mütewetjeh bolsaň mana derrew sowulyp gitýär. Emma mundan bir güýçli bir zat bar. O näme? Nefsiň. Ymam Gazali rahmetullahi aleyh Minhajul Abidinde şuny gürrüň edipdir. Şeýtan weswese etýär adamy nefse weswese etýär. Şeýtan bilen nefsiň wesweseniň parhy näme diýipdir. Şeýtan weswese edende Hudaýa sygynsaň derrew gürüm-jürüm bolup gitýär diýipdir. Emma nefs şol aýdyp dur diýýär. Şol diýip dur, el çeken ahyry. Şu zol içiňden ýel gelýär. Beýdeýdi, şeýdeýdi. Otam şu ýürek bar-a, patyşa. Şu ýüregiňe gelýän zatlar gelýär-de, şu bar zat gelýär şoňa. Gelýär, dur, imanyňy saklaş da-da, şu kimden şi? Hudaýdanmy ýa şeýtandanmy? Hadysda syrahadan gelýär. Pygamberimiz aýtýar, Ki adamzadyň oglundan çem lemmetul melik, perişdäniň elhamy bar ýüregine, we lemmetüş şeýtan, şeýtanyň weswesesi bar diýipdir. Biziň ýüregimiz şuba mähelle waredatçy, gelip durýar şuň içine. Odam şu aňyrdan gelýär dämi? Şu gelen zada bir dur ortada sakla şuny kabul etme heniz. Şu Hudaý tarapdanmy ýa şeýtan tarapdanmy? Nefsiň tarapdanmy? Hudaý tarapdan bolsa ýüregiňe bir gawulyk gelýär-de, et sen şu zady, gijä goýma. Gawulyk geldi dämi şon gijä goýmanlyk etmeseň. Emma şol weswese bolsak zat bolsak şonda derrew bilme hä şeýtan şi. Sen ertir namaza turjak bolanda ýaltandyryp du. Jamata gaýtjak bolanda ýaltandyryp du. Ýa sen eňeňden galdyrýan ýaly şu aňyrdan bir namysy gelýärkä gözletjek bolup başyna gaý. Ýa entejik bolsa bara diliň bara allasaň bara peýda bolupdy allatjak bolup başyna gaý. Şoňa meňzeş haýsy bir zatda şo ýüregiňe weswese gelende Şonda inşallah ta Hudaý Tagala sygynsak bar şoň bereketine inşallah hefazat bolar. Awwal ahyr Allah Tagalaň özi kafi. Aleyhissallahu bi kafin abda. Aý Allah Tagala bendene kafi dälmi? Allah kafi da ýöne Allah tebarek we taala aýdanyna görä bolmaly, Pygamber aleyhissalamyň şerigatyna mutabyk ýaşamaly. Güne, güne, güne. Ol okan ummatyň derdi şu güne bilen ýaşamak. Güne etmeýän ýok. Güne etmeýän ýok. Öňki jelsede gürrüň aýtdymmy? Şu näçe ýerde gürrüň bilen haýsy kefi nirde aýdanyň bilen ak. Adam ata-da günä etdi, şeýtan-da günä etdi. Adam ataň günäsi ýadyndan çykaryp etdi. Ýalňyşyp etdi. Allanyp etdi, derrew yzyna öwrüldi. Şu ynsanyň sypaty şi. Adam atanyň sypaty şi. Ynsanyýetde, adamyýetde şu sypat. Günä etdiň näme yza öwrül. Günä etdiň näme yza öwrül. We günä etmeýän ýok. Emma iblisiň sypaty näzire? Şeýtanyň sypaty günä edip, şoň esrar etýär. Bu jyra bolmasa bolmar. Beter gaty tutup bermeli däldir muny. Şo sürgün bilen gitmeklik günä bilen, dawam bilen gitmeklik bi, bi kimiň sypaty? Yzyna öwürmek ýadanda ýok. Şeýtanyň sypaty musulman dogan. Onam şu taýdan bar, günä her kim günäkär bolýar. Emma şi öz zindigimizde ýalňyşýan ýerlerimizi Ýalbaryp, Allah tebarek we taala maňa ýa Allah maaf edeweri. Haýsy bir zatda başarman duranda bolsak, imanymyz zeýif bolup, oň-da hakynda ýalbarma ýalbarmak asan etsin. Şula hak şu ýa Rabbi Allah. Men başarman durun şuny. Ýa Allah sen asan et maňa şuny. Allah taala hemmämize towfyk bersin. Allah taala soňumyz iman etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.